Mari vilayetinin merkezi şäherinde giň gerimli arasaçylyk we awatlaýyş işleri geçirilýär. Bu işlere idare kärhanalaryň işgärleri mejburi gatnaşdyrylyp, olar näresmi pul goşandyny goşmaga hem borçly edilýärler. Häkimetler bu çäreleriň sebäpleri barada resmi düşündürüş bermeýärler. Ýöne marly büdjet işgärleriniň ençemesi bularyň Berdimuhammedowlaryň biriniň sebete etmegine garaşylýan sapary bilen baglanyşyklydygyny aýdýar. Ähli ýerde ýogor geçirilýär. Şeýle-de şäheriň protokol köçeleriniň ählisini boýag işleri geçirilýär. Binalaryň diwarlary, köçeleriň ýol belgileri, çyzyklary renklenýär. Dip şäher ýaşaýjysy anonimlik şertinde gurrun berdi. Protokol köçelerinde ýerleşýän idare kärhanalaryň boýaglaryny täzelemek üçin bolsa işgärlerden pul ýygnalýar. Puluň möçeri işgärleriň sanyna görä ütkep 30-40 manat aralygynda bolýar. Şäheriň uly ýollarynda şeýle-de köpçülikliň çäreleriň geçiriljekdigi aýdylýan ýerlerde hem ýowar geçirilýär. Bu ýerlerdäki ýowarlary hem büdjet işgärleri gatnaşdyrylýar. Her idaradan günde 10 adam uğrudulýar. Ýowara gatnaşasy gelmeýän işgärler öz deregine hakyna adam tutup, olary gündelik 30 manat bermeli bolýarlar diýip başga bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Mundan başga da büdjet işgärleriniň arasyndan vilayetin çäginde geçiriljek köpçülikliň çärelere gatnaşjak işgärler saýlanyp alynýar. Saýlap seçmek çäresi häkimligiň işgärleri tarapyndan amal edilýär. Bu işgärleriň boýlaryny, sypatyny, syratyny, ýaşyny seredip häkimlik işgärleri tarapyndan görmegi, ogodan hasaplanýanlar saýlanyp alynýar. Saýlanyp alynan işgärleriň geýmeli egneşikleri hem aýdyldy. Gelin ýyllar türkmen milli nagyşly köýnekdi. Saçlary gara, sary öýmeli bolmaly. Erkek adamlar gara jalbarly, ak köýnekli, gara galstukly we tahyýaly bolmaly edildi. Bular üçin hem işgärleriň her birinden 20 manatdan pul ýygnalýar. Dip ýagdaýlardan habarly marly büdjet işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Bu çäreleriň sebäpleri barada yerli resmiler tarapyndan açaçan düşündürüş berilmeýär. Ýöne marly büdjet işgärleriniň ençemesi idare kärhanalaryň ýolbaşçylaryna salgylanyp, bularyň prezident Serdar Berdimuhammedowyň ýa-da onuň kakasy halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň sebete etmegine garaşylýan sapary bilen baglanyşyklydygyny aýdýar. Idare ýolbaşçylary saparyň haçan amala aşjakdygy barada hiç zat aýtmaýarlar diýip büdjet işgäri bellidi. Häkimetler we resmi medpuat ýurt ýolbaşçylarynyň vilayetleri edýän saparlar barada öňünden habar bermeýärler. Şol sebäpli saparyň amala aşjakdygy ýa-da aşmajakdygy soňky pursada çenli nämälim bolup galýar. Bulardan başga da şäheriň jemaat hojalygy müdirliginiň işgärleri vilayetde giňden ýaýraýan ösümlik bitine meňdeş möýrekleri ýok etmek uğrunda hem işçen iş alyp barýarlar. İşgärler möýrekleri adaltmak üçin köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň daşky diwarlaryna, şäher içindäki baglara derman sepýärler diýip yerli ýaşaýjy gurrun berdi. Şäheriň jemaat hojalygy müdirliginiň bir işgäriniň anonimlik şertinde habarçymyza aýtmagyna görä, Berdimuhammedowlaryň sapary döwründe vilayetde bu möýrekleriň düýbünden bolmaly däldigi ýa-da görünmeli däldigi barada gulluğa görkezme berildi. Ýöne dermanlaryň peýdasy ýok, sebäbi möýrekler adalmaýar diýip müdirligiň işgäri bellidi. Marda bir aýa golay wagt bäri ösümlik bitine meňdeş möýrekler ýaýraýar. Häzirki wagtda idare kärhanalary dermanlamak işleri hem büdjet işgärleriniň gerdenine ýüklenýär. Habarçymyz bu işler üçin idaranyň ululugyna görä 1000-2000 manat çykdaja edilýändigini we bu çykdajalar üçin de büdjet işgärlerinden pul ýygnalýandygyny aýdýar. Türkmenistanda şöyle bir çağany mektebe taýýarlamak üçin zerur zatlaryň çykdajysy ortaça bir aýlyga barabar azatlyň habarçylary mektep taýýarlyklary bilen bagly problemalar barada ene teler we söwdegärler bilen söhbetdeş boldular. Lewaply ene atalar täze okuw ýylyny mektepde okuyan çağlaryny okuw esbaplaryny satyn almagyň
öňkü ýyla seredeni 90 götürümçemesi gymmada düşýänini aýdýarlar. Levan Polatyna täze oku ýylyna bir okuwçy üçin satyn alynýan mektep esbaplarynyň bahasy ortaça 1 aýlyk hakyna barabar. Dip Türkmenawatdaky habarçymyz aýdýar. Oku ýylynyň golaýlýanlygyny şuňlar ýolaýat merkezinde we etraplarda oku esbaplaryny we egin eşiklerini satýan sewdan okatlarynyň köpelmeginden duýsa bolýar. Bazarlarda hökümet tarapyndan gurnulan mektep sewdan okatlarynyň bir näçesi işleýär. Liwap vilayatynyň gerli habar beriş saýty bolan Jeyhun News Liwapda 600 çemesi mektep bazarynyň we burçlarynyň hereket edýänligini habar berýär. Emma bu sewdan okatlarynyň satyjylary sewdanyň ören gowşaklygyndan zeýrenýärler. Yerli ýaşaýjylar bolsa ilatyň satyn alyjylyk ukybynyň peselenligini aýdýarlar. Türkmenistanda öndürilen kanselýar haritlarynyň ýanyna barar ýaly däl oglum Tumusku diýen çalyş mövsüminde bir aýda işläp gazanan pulunyň 70%-ni oku esbaplaryna harçlady. Bagtyna daşary ýurt önümlerini satyn aldy. Dip etrap ýaşaýjysy sona gurrun berýär. Bu aralykda daşary ýurtlardan getirilýän haritlary resmi bolmadyk görnüşde satýan sewdegarlaryň alyjylary köp bolýar. Liwaply ýaşaýjylaryň söýlerine görä Gazagstandan getirilip satylýan oku esbaplary Türkmenistanda öndürilen haritlardan esli arzan düşýär. Şeýle telekiçiler bahasy bir näme arzan bolan kanselýar haritlaryny Gazagstandan getirýärler. 10 listli depderler, gündelikler we köp listli umumy depderler ýaly haritlaryň bahasy yerli kanselýar önümlerinden 25-30% arzan. Sol önümler yerli oku esbaplaryny satýanlara konkurensiýa döredýär. Dip bazar satyjysy gurrun berýär. Azatlyň Liwapdaky habarçysynyň oku esbaplarynyň bahalaryny öwrenip beren maglumatlaryna görä, ýurtda öndürilen 12 sahypalyk depter 2 manada durýan bolsa, Gazagstandan getirilip satylýan çoňa meňdeş depter 1,5 manada durýar. 48 sahypalyk depter degişlilikde 17 we 13 manat, atlas karta 63 we 50 manat, gündelik 32 we 25 manat, A4 kagyz gutusy degişlilikde 200 we 150 manat aralygynda tapawutlanýar. Liwaplylar oku esbaplaryny arzanrak bahadan satyn almaga synanşan hem bolsalar çağany okuwa taýarlamak üçin çykdyjylaryň esli bolýanlygyny gurrun berdiler. Däne etrabynyň ýaşaýjysy we iki çağanyň ejesi şol 6-njy synpa barýan gyzyna diňe oku esbaplaryny satyn almak üçin azyndan 1000 manat harçlandygyny aýdýar. 11 awgustda Badar günü bolanlygy sebäpli gyzyma depter ruçka alaýyn diýip Türkmenawat şäheriniň Gök Badaryna gitdim. 1,5 saatdan artyk wagt alýan ýoly geçip Badara gelenimde oku esbaplarynyň bahalaryny görüp ýüregim ýaryldy. Ähli kanselýar haritlary üçin azyndan 1000 manat harçladym. Henüz oňa ak fartuk hem almadym. Köýnegini tikmek üçin matasyny da satyn almadym. Dip dänewli ene gurrun berdi. Liwaplylar şol bir çağany okuwa taýarlamak üçin eň zerur zatlara azyndan ortaça aýlyga barabar 2000 manatdan artyk çykda jetmeli bolýanlygyny aýdýarlar. Resmi kurs boýunça 570 Amerikan dollaryna barabar şeýle çykdagyny etmek köp maşgalalara el ýeterli däl. Türkmenawat şäheriniň ýene bir ýaşaýjysy öz çağalarynyň okuw üçin ilkinji zerurlyklarynyň daşyndan mektep administrasiýasynyň goşmaçy okuw esbaplaryny talap edip mejburi harajatlary artdyrýanlygyny nägilelik bilen gurrun berýär. Okuwçylary depterleriniň daşyna A4 kagyzdan daş tutturýarlar. Her bir daş üçin kserokopiýa edilýän ýerlerde ýa-da mektep molimlarynyň özleri azyndan 50 teňe pul alýarlar. Okuwçylaryň ählisinde bolsa azyndan 20 depter bar. Dip enaýdýar. Çağalary mektebe taýarlamagyň gymmatçylygy ýurtda eýem ulanılan zatlaryň sewdasy we zerur zatlary karz almak ýaly tejribelerini ýaýramagyna ýetirdi. Şeýle de oku esbaplaryny satyn almak üçin dilekçilik edýän çağalaryň sanyny köpeltdi. Awgustyň başynda Azatlyň Balkandaky habarçysy Türkmenbaşy şäherinde gapyma-gapy aýlanyp raýatlardan çağalaryň köne oku esbaplaryny we eşiklerini bermegi soraýan enatalaryň göz görteli köpelenligini habar berdi. Bu aralykda Türkmenawat şäherinde muallimler enatalara bu ýyl mektebe başlajak çağalara oku esbaplarynyň sowgat berilmejekdigini duýdurupdyr. Türkmenistanda durmuş ýyl-ýyldan gymmatlaýar oku esbaplarynyň we egin eşikleriň bahasy geçen ýyl bilen deňeşdirilende 2 hisse çemesi artypdyr. Balkan vilayatynyň Onoğlay obasynda iri şahly mallar köpçülükleýin haram ölýär. Yerli resmiler monämäniň sebäp bolýandygy barada açaçan düşündürüş bermeýärler. Ýöne obalary karantina alyp, uly göwrümde haýwanlary vaksina etmek işlerini geçirýärler. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 14 awgustda Sebitden maglumat berdi.
Bu ýagdaý mundan bir hepde gowrak Ozal Türkmenistanyň Gazawstan bilen serhetleşýän obalaryna Türkmenbaş etrabynyň Garaboğaz şäheriniň çetki obalaryna ýüze çykdy. Dip ýagdaýlardan habarly yerli maldar anonimlik şertinde gurrun berdi. Onuň tasdiklamagyna görä şondan bäri hususan da Tüwer, Çagla, Bektaşsu, Göksu, Tüýegeçdi obalarynda we başga-da serhet ýaka birnäçe kiçi obada iri şahly mallaryň köpçülikleýin haram ölmegi dowam edýär. Maldarlaryň birnäçesiniň anonimlik şertinde habarçymyza aýtmagyna görä, olar haram ölen mallary soýup görenlerinde malyň eti hamala yanan ýaly desine garalyp gidýär. İlk mal eýeleri bu etleri satjak boldular. Ýöne olar sygyryň derisini aýranda munyň Sowet döwründe köp iri şahly mallara zeper ýetiren Sibir ýazbasy diýilýän kesele meňdeş keseldigini çaklap, olary satmakdan saklandylar we Garaboğaz şäher veterinariýa gullugyna ýüz tutdular diýip başga bir maldar aýtdy. Yerli veterinariýa gullugy maldarlary iri şahly mallaryň arasynda epidemiýanyň ýaýraýandygyny aýdyp, olaryň haýsy keselçilikden köpçülikleýin haram ölýändigi barada açaçan düşündürüş bermeýärler. Emma olar bu keselçilik barada Balkan vilayet resmilerine maglumat berip, şondan soňra has takygy 10 awgustda Garaboğazyň Ençeme obasyny karantina aldylar we iri şahly mallary vaksina etmek işlerini güýçlendirdiler. Hatda arasaçylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy görüşmek we vilayet veterinariýa gulluklarynyň işgärleri obalaryhlorly erginler bilen ziyansızlandırmak işlerini hem geçirýärler diýip yerli ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Mundan başga da yerli häkimetler Garaboğazdan ýurduň beýleki sebitlerine et geçirmeyi hem wagtlaýyn gadagyn etdiler. Habarçymyda gadagynçylygyň näçe wagt dowam etjekdigini öwrenmek häzirlikçe başartmady. Resmiler bu obalardan beýleki etraplara iri we ownuq şahly mallaryň soňky bir hepdäniň dowamyna alınıp gidilendigini ýa-da gidilmändigini hem öwrenmäge çalışýarlar. Olar bu barada maldarlardan, mal eýelerinden soraýarlar. Dip yerli maldar gurrun berdi. Azatlyň bu barada yerli häkimetlerden şolsanda sebitiň arasaçylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy görüşmek we veterinariýa gulluklarynyň telefon arkaly tesvir almak synançyklary oňy netije bermedi. Redaksiýa bu barada Türkmenistanyň Owa hojalyk we daşky gurşawy goramak ministrliginiň web saýtynda görkezilen telefon belgilerini hem jaň edip habarlaşyp bilmedi. Türkmenistanda ilatyň howlusynda saklayan ýa-da süýdünden peýdalanýan haýwanlaryň şolsanda iri we ownuq şahly mallaryň şeýlede düýeleriň näbelli kesele ýolukmagy we köpçülikleýin gyrylmagy bilen bagly ýagdaýlar soňky 5 ýyla goloý wagtyň dowamında ençeme gezek ýüze çykdy. Bu ýagdaýlar hususan da 2019-njy, 2020-nji we 2021-nji ýyllarda ýygjamlaşypdy. Şonda ýurt resmileri bu ýagdaýlar we onuň sebäpleri barada düşündürüş ýa-da maglumat bermediler. Ýöne azatlyk bilen söhbetdeş olan maldarlar munyň sebäbini iri we ownuq şahly mallara döwlet tarapyndan kesellere garşy mögsümleýin sanjymlaryň öz wagtynda edilmezligi bilen düşündiripdiler. Geçen ýylyň iýulynda Marynyň Bayramaly etrafynda yerleşen towuk fermalarynda guşlar näbelli keselden köpçülikleýin helak boldy. Şonda yerli veterinariýa gullugynyň işgärleri guşlarda dören keselçiligi anyklap bilmeýändiklerini aýdypdylar.